Kaliforniya, New York gedirecimizin birinci gününü jemledik. Ine biz düğün. Kaliforniya'nın yerli saatı bilen akşam saat 8'de Davis'ten çıkıp kayttık. Ine Davis'ten sonra, Kaliforniya'dan sonra Nevada ştatı, Utah ştatı ve ondan sonra da Wyoming ştatına geldik. Ine şonun Radin şehrinde ine bu gün diyincimiz alıp ertir Chicago tarafı yola devam ederiz. 24 saatın dowamında biz jemi 1000 mailden ýokary 1700 kilometre olay yol geçtik. Ine düğün birinci şäherimiz Kaliforniya ştatynyň paýtagty 4-5 trilyonluk dünýäniň iň uluk şäherlerinden biri bolan Kaliforniýanyň paýtagty Sacramento şäherinden geçip Sierra Nevada dağlarından geçip ondan sonra da Nevada ştatyna geldik. Sierra Nevada dağlarından geçenimizde, Donner Pass'tan geçenimizde esasınım yıldırım çakıp yağış yağdı. Şol wagt gece saat 12 töröklerdi. Biz näme üçin gece yola çıktık? Sebebi Nevada ştatynyň çöllerinde gündüz ören ıssy bolýardy. Hatta dün gece saat 12'den sonra olsa da 90 Fahrenheit'ten ýokary, ýani graduslarında 30 gradus ısıttı. Saat 12'den geçipdi. Ýöne şonu da şeýle derejede ısıttı. Şonuň üçin hem birinji günimiz entek ýada bolmakak, ine şol çölleri gije geçeýledik we men pikirimçe dogry etdik. Ine ýolda iň esasy mesela şu Kaliforniýada iň gaty sürmek 70 miles. Ýani ortaça 110 kilometr. Ýöne ondan sonra Nevada ştatynda we soňra ştatlarda 80 miles ýani ortaça 130 kilometr sürüp bolýan eken. Şu çölden saltyrak geçsin diýen bolmagy mümkin. Aslında biz Kaliforniýada New York'a barýas. Bu näme diýmek? Gün matardan gün dogry Amerikany kesip geçmek. Biz öň demirgazyk bilen gün ortaň arasyndan kesip geçipdik. Aslında biz ikisiniň ortasynda ýaşaýanlygymyz üçin hem, ýani Davis şäheri ikisiniň ortasynda bolýanlygy üçin hem ilki aşağı taraf Los Angeles'e ve San Diego'ya taraf gittik. Gidemizde Ýuwaş okeanyň kenarından geçip kaydamızda I-5 olan iň gul ýollaryň birinden gaýtdyk. Soňra bolsa ýene de Ýuwaş okeanyň kenarından ýokary çykyp ondan hem kaydamızda ýene I-5 bilen gaýtdyk. Şeýlelikde 5000 kilometr ýol öňüm geçipdik. Indi bu bolsa 10.000 kilometr. Indi ýol boýunça başga da köp zatlar gördük. Ýöne şygyty bilen çäginde hemmesini aýtyp bolanyk. Nedip bolsa gelecekde eger isteseňiz giň şeýle de bilersiz. Misal üçin ýola näme gördük? Indi şunu aýtyp bilerin. Indi awtomobil tiýdiň barlamy üçin hem indi dur ýataklarynyň ýerleşen gidip batan bir meýdany bar. Indi dünýäde de şu ýeri görmek üçin hem turistlaryň gelýän eken. Indi şu ýeri hem baryp gördük. Indi şoňa ýakyn şäher bar. Salt Lake, ýani Duz Köl şäher diýsem bolsa türkmen şäherlerinde. Men bu şäheriň adyny ilkinji gerek bir ýyllykda ine Döwletçan we ömmeňiz bilýäňiz, Döwletçanyň bir oýuny wagtyny şu şäherde şonu eşitdim. Oňa çelli eşitdim bolsam-da ýadyma çönök. Şonda gidip görmek üçin, atna şu oýuna gatnaşmak üçin gidip görjek boldum. Ýöne eýdan wagtlaryma dengeleli üçin gidip bilmendim. Şu ýerde bir ýatlasym gelýär. Öňkü ýyl Miami'ye gidemizde, şonda biz Miami konamyzdan 1-2 saat soňra Döwletçanyň oýuny wagty oňa diýipdim. Indi şu New York gedirecimiziň dowamında Döwletçanyň ýene bir oýuny New York'ta geçirilýär. Başarsak oňa gitjek bolars. Görürs, ýetjersmi? Täbi bu ýolçulukda 100% plana görä hereket bolanyk, ýa-da dinzanma bolýar. Täzirlerim görmeli bolýar. Muny hem ýatladymyz bolsun. Ýene bir zat belli. Mysal üçin Kaliforniýa bilen biziň soňraky ştatlarymyzda bediniň bahasy ören köp tapawut bar eken. 40-50% oýnaýar. Ýagny bir wagt bedininden $25 ekonom. Ente köp magazine bark göremiz. Ýöne men pikirimçe beýlek zatlarym bu ştatlarda arzan bolar. Bizi izlemana devam edin. Biz kıysaçık baryan yerimiz vardaki gündelik videoları
paylaşır ve gelecekte de şolar bilen manaşykly, näçe çykda jolly, nämeler öğrendik, nämeler gördük, hemmesini size yetirer. Häzirçe hoş sag bolun. Eğerde like koyup repost etseňizem şeýle uzun ýollary seýahat etmän halyanlaryň öňünden çykmagy mümkin. Bu biziň şu baradaky 4-nji ideýamiz. Eğer şu ýerde birinji ýerde garşyňyza çykýan bolsa, ilki 3 ýerden tomuş etseňizem haska bolar. Şu seýahatymyz Makul Hyzmat Terjime Merkezining sponsorlugyna amala aşyrylýar.